Azerbaycanın Daşary işler ministrliginiň maglumatyna görä goňşy İrandan uçurulan dronlar Azerbaycanyň Naxçıvan avtonom sebitine hüjüm edip 2 adamy yaralapdyr. 5-nji martda bir dron Naxçıvan aeroportuna hüjüm edip ýetkä ýetirdi ministrligiň maglumatyna görä ikinji dron Şekerabad sebitindäki mektep binasynyň golayynda gondy. Prezident İlham Aliyev hüjüm bilen İran Azerbaycanyň territoriýasyna Azerbaycan döwletine garşy terrorçuluk hereketini amala aşyrdy diýdi. İran resmileri Azerbaycan tarapını düşündürüs vermeli, ütünç soramaly ve bu terrorçuluk hareketini amala aşyranlar jinayet jogapkärçiligine çekilmeli. Dip İlham Aliyev Hopsuluk Geňeşiniň mejlisinde aýtdy. Azerbaycanyň Daşary işler ministrligi hüjümi ýazgaryp, munyň sebitde İran, Israil we Birleşen Ştatlar arasynda dowam eden çaknaşyk bilen baglanşykly dartgynlylygy hasda artdyrjakdygyny aýtdy. İranyň Azerbaycandaky elçisi wakany düşündirmek üçin Bakuda Daşary işler ministrligine çağıryldy. Azerbaycan jogap bermek hukugyny özünde saklaýar dip Daşary işler ministrligi öz beýanatynda aýtdy. Azerbaycan Israil'in esasy newt üpçün edijileriniň biridir. Israil bolsa ýyllaryň dowamında Baku üçin goranmak babatda esasy hyzmatdaş bolup gelýär. Azerbayjanda köp adam Israila ýurdun Daglyk Garabag sebitiniň gözegçiligini Ermenistandan ýygyna gaýdyp almak üçin amalaşyran kampaniýasynda möhüm harby enjamlary üpçün eden ygtybarly ýaran hökmünde garaýar. Israil bilen sowda we goranmak gatnaşyklaryna garamazdan Azerbayjanyň resmileri ýurdun öz territoriýasyna ýa-da howa giňişligini goňşy Irana ýa-da başga bir döwlete garşy harby operasiýalar üçin hiç bir ýurda ulanmaga ruhsat bermejekdigini ýygyderläýtdiler. Naxçıvan aeroportuna edilen bu dron hüjümi ýa tötäänlik, ýa sebitde has uly dartgynlylygyň bardygynyň alamaty bolmaly. Dip Ýewropada ýaşaýan garaşsyz analitik Rauf Mirgadirow Azatlyk radiosyna aýtdy. Häzirki wagtda İranyň Azerbaýjana hüjüm etmek üçin hiç ýyly sebäbi ýok. Sebäbi Azerbaýjan hem Türkiýe hem ursa gatnaşmaýar. Dip Mirgadirow belledi. Şeýle-de analitik İranda milyonlarça Azerbaýjanly ýaşaýar we Tehran olary öjükdirmek islemez dip sözüniň üstüne goşdy.